Eli bilen özüni erzah edip, özün takliye ediyen, şol haram ekiller, filmler gözleyiptir, şolun gurruna kan girişiptir, şolahatları kan bakıptır, tamam özü tehrik bolup da, şolahatları bilen, eli bilen özünü rahat etsek, bağışlan eger bir edepçilikte olsa, dert bolan sana diyen, nowjawany jawanlyň ardynda bawurlyň bolan sana diyen. Ki Hudaý Taala diýär: "Femen ibtaga wara zalika fa ulaika humul aadun." Öz nikahly zinanatyndan başlaap bilen özüni irzah etjek adam, ol haddan tajawuz eden adam diýär. Näme diýenler bar? Oňa adat bolan bir motat. Onu günni günaşadan heftede näçe tarat, işim ýok her näçe günden inni özüm saklap kontrol edebilmäni, sabr edebilmäni, şu günah bar ya, näme abagy bar, ey jawan not, ey jawan nowan, sen arasadyň, amma yetir jawan notlaryň arasynda. Yetir şu matalepleri muhim gurrunlar, jamiýasaz gurrun bula. Bergen ziýany deslap kılap, adamy behowsaligi getirýär. Adamy ısgymysy edýär, hay hewasy edýär. Hudaý Taalaň goýan nikahy, Hudaý Taalaň halaljak nikah nemeti bilen adam özüni irza edenne ertisi şarj bolýar. Zinany merd iki tarapdan ertisi güler ýüz bolýar. Bir-birine muhabbeti köpelýär. Ertisi bir güler ýüz bolýar şol adam. Muň bir tahqiq bilen belli bolan gurrun Hudaýyň halal goýan zadyna günenmek bar. İzinlenle ökünçü yok, belki bilinç var. Nikah bilen bir jawan bir insan özüni irza etse, zinany merdandan fark etmeýär. Ertisi şarj bolýar. Ertisi bir oğul gyýdyny gowurýar. Bir idipli kepler aglyndan çykýar. Dewrek taşy bilen jamiýeti bilen gow ýaşaýar. Amma eger özüni haram ýol bilen irza etdi, ertisi däni işe yaramaýar. Ertisi poşta mizinden birsine yaramaýar. Ertisi işinde, kargeriyetinde, dannayetinde, her bir şoğlunda däni, hatta okuwsynda ziyan bolýar, ýaltaçylyk getirýär, agyralýar. Bir bereket hatta o, haram hatta o. Ve iza qamu ila salati qamu kusalalardan bolýar. Namazda bir agyralýar şu adama, şol jawan oglana, bagat inatada haýyş çekýär. Bagat gurrunlar, gowurunlar bilýär we eşitýär, amma namaza gelip bilen ha, mescide gelip bilen ha, şol edýän işi baýys bolýar, şol adam ýalta bolsun. Şol adam işe yaramadyn. Ondan soňra hafızatı zayıflanýar, ey jawan we nowjawan gulagat. Hafızatı beter zayıflanýar, gözi beter zayıflanýar. Indi göz bilen, hafıza bilen bitirmeli, okuwsyny bir heýbere herfe gerek, howsala gerek işlerini indi etip bilmeýär. Ili ulak ýaşy bitmän titrewip bolýar. Eştiqalatyny şu gurruny. Şumal nowjawanlygyny bilmede de işi mutahil bolup, dinan olun şow bolup da bir işe girmeli bolanna hayaty ýaşarmaýar. El titrewip bolýar. Ol adam doktor bolup jarrahy edip bilmeýär. El titrewip bolýar. Ol adam eline hutga kalam alyp da nebisinde bolup bilmeýär. Tedris edip bilmeýär. Jamiýatda haýyrny ýetirip bilmeýär ol adam. Şol el titrewip bolýar. Adamyň hemme hünärleri el bilen bitmelermi? Şol el titrewip bolýar. Elini sabit saklap bilmeýär. Ondan soňra özüniň etimady we nefsini elden berýär. Öz istadadyny köredýär. Özüniň näme hünerini hala dünýä tarapdan, hala ahiret tarapdan bir maharatlary bar, bir ökdeçilikleri bar. Şol ökdeçilikler gitýär eline. Indi özüne önemi ýok bolýar. Bu hemişe narahat, hemişe efsurda, hemişe mirid, hemişe guşeneşin. Şayet mubtala bolan oglan düşünýändir men aýdýanyma. Tajammuğa gireti gelmeýär. İçtima, üýşmelede birar, toy bolsun, tommak bolsun, aýat bolsun, uzra üýşmelekde bolsun. Bir tefihi gidilmeli yerle bolsun, bir oyun bolsun, bazy bolsun, top bolsun, ýene bir zat bolsun. Bu zatlardan gyragda, guşe kenar. We hemişe de azbes özüni däni narahat bilýär, özüni betbaht bilýär. Halaja gurruna da narahat bolup, ahirde de özüni hutkuşuya çekýär. Şu dert bilen nagadar ha özüni daratallar wa ey musulmanlyk Allah. On gurrunlaryny ýekan aýtsak bolsam men wagtym geçip barýar. Ondan soňra ing ulukon muşkili, jamiýany dargatyp barýan zady, fesada fahşany köpeltip barýan Allah. Ol işe yaramaýar, hüner elinden gelmeýär. Indi ol adam haýyady nebisinde o jarrahu bu zatlar bärde dursun. Jamiýa bat fesada fahşa getirýär. O näme diýip?
Son ey jawan dost, ýadynda galsyn şu gurrun. İştir dogan dost ýarlara, şu gurruna mubtala badygyny bilýän bolsaň. Şu mahal nowjawanlygynda, 15 ýaşynda, 16 ýaşynda hamala sinni bulugy ýetdi. Hop, 22 ýaşynda, 25 ýaşynda da izdiwaç etdik inşallah. Takriban bir 7-8 ýylyň içinde özüm sakla bilmäni, arasy bilmäni, kıyamaty Hudaýa öwrüljek, işqi muhabbatyny ýatdan çykaryp, ahşy bidirip filmleri akiblen edýän işi bilen özüni haramlara bulaştırıp getse, alan izdiwaç eder. Alan bir denana, bir neferin gyzyny, özi agdy nikahyna salar. O Hudaý Taala'ň beren goýan tabiaty, zinany merdanyny garize jinsi goýupdyr, şahwat goýupdyr. Bagışlaň aýdýan, nowjawanlygynda meraz istimnak mubtala bolan jawanlar, öz ili bilen özüne irza edýän jawanlar mutahililerine öz denanalaryny bagışlaň irza edip bilmeýär. Denanada da garize jinsi bar. Denana teňirinde bir amanat, öz enatyny goýup gaýdypdyr. Dogan garyndaşyna hep bir gaýdypdyr. Hasy bir amanyň içinde bir iýitskiler ýeke denany merdanyň garize jinsiyetini tahrik edýärdi. Bakdy filmler bilen denanyň senden razy bolup bilmeýär. Denanyň kamilen näni garize jinsiyetine ýetmäkä adam däni yaramýar. Soňy ýok. Zudun zal. Şiler mubtala bolýar. We denany ondan fawýa. Her bir denany ki adam senden şahwati ýetse, ertisi muhabbetli, ertisi gowurnya, ertisi güler ýüz bilen şarj öýün işlerinde, ol gyzyny eplemede. Amma adam senden näni öz şahwatyny ýetip bilmese bagışlaň, adam bilen gurşak bolýar, gurrunly bolýar, öýün işine yaramýar, adam senden enatyndan birar bolýar, gaýyn saklamagy derdi, der bolýar, öz bagdy bilen, gaýny jekati bilen oňşy bilmeýär oýun içinde. Öz adam bilen oňşy bilmeýär oýun içinde. Kim bilen oňşmaly? Näme sebep oňşmaly? Vakti ki olukon muşkili, garize jinsiyeti bitmenden sonra. Hatta eğer imanı zayıf olsa Hudaý saklasın, bak telegramın guruhlarına koşulýar. Namehremler bilen, birin keftarlar bilen rabıt asmakı durýar. Jamiyada bala taşılar. Öz garizetini yetirmek için adam fikirde başarmaya gidýär ajanyba garşyn, gidýär KTK garşyn. Ve hatta adam senden darhasty talak alýar. Men talak etmem gitjek diýär. Men bir ýaşaýyşda mefhum bilemek, mana bilemek diýär. Zol gurrun, zol kep. Adyjy kynçylyga öýde sabr edip bilmeýär.